Täze 2024-nji Pägin paýhas ummany Magtymly Pragy ýylynyň dawaralary paýtagtymyzda giň girme eýe bolýar. Ýurdumyzyň baş arşatynyň ýanyna täze dawaralary köp adamly bolýar. Bayramçylyk şerefi ýokary ruhanyýetlige dessenni. Ýurdumyzda körpüleriň geljekde öz watany üçin peýdaly bolup biljek akylly we bilimli adamlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen olaryň bagtyýar çağlygyny üpçün etmek üçin ajaýyp şertler döredildi. Döwlet başlanmadan nesillerimize şunun ýaly garaýyş netijesinde ýaş türkmenistanylaryň özleriniň döredicilik akyl paýhas okuyuplaryny işin ösürýärler, sport bilen meşgullanýarlar. Täze ýylyň dawaralary ýaş nesliniň söýgüli bayramyna urulýar. Täze ýyl bayramyna bagşlanan dawaralar hemmeler şatlyk bilen gurşap alýar. Dawaraly çykyşlar, ýanglanan aýdymlar, ýerine ýetirilen tanslar täze ýyl bayramçylygynyň öz goşly bedegine urulýar. Ýokary ruh bilentligi beslenýän dawaraly şäherler raýatlarymyzyň bagtyýarlygynyň aýdym nyşanydyr. Täze ýyl bayramynyň ruh bilentligi beslenýän dawaralary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyzda ýetilen belen sepketlen öz goşly beýanyna urulýar. Hemmeleri ýaşy umyt arzuwlara atarýan täze ýylyň dawaralary ýurdumyzyň welaýatlaryna da ýokary guramaçylygy beslenýär. Her bir täze gün döwlet başlanmadan üstünlikli durmuşa geçirýän içeri we daşar siýasatynyň dawaralanýanynyň, Türkmenistany ösüşiň we awadançylygyň belentlikleri tarap önümli öňe barýanynyň aýdyň suwutnamalaryny äşkär edýär. 2024-nji ýyl watanymyzyň keşfine düýp götür özgördüýän unudulmajak wakalara, oňyn özgörtmelere beslenir. Täze 2024-nji ýyl hormatly prezidentimiziň makullan Pägin paýhas ummany Magtymly Pragy şygary bilen geçer. Bu şygar gahrman arkadamyzyň ýeti zehininden, jowhar paýhasyndan dören, Pägin paýhas ummany Magtymly Pragy goşgusyndan, hemem Türkmenistanyň halk maksadynyň wekillerinden, ýurdumyzyň ýerjemçilik birleşiklerinden, zähmet toparlaryndan we raýatlarymyzdan gelip gowşan köp sanly tekliplerden ugralanyp öňe sürilýär. 2024-nji ýylda Günnogorun beýik akyllary we nusgaw şahyry Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygynyň belenilmegi bilen baglykda bu şygar aýratyn mana eýe bolýar. Häzirki döwür ajaýyp arzuwlaryň mysal bolýan zamanasydyr. Ösüşe we parahatçylyga, jemgyýetde ylalaşyga ymtylmak bolsa, üýtgewsizligine galýar. Agzy berilipde belenilýän ähli halk bayramlanmaz beýik taglimatlar we maksatlar bilen ruhlanan bu jewizligimiz öz goşly beýany bolup durýar. Bu bayram ýurdumyzyň taryhyny öz ygtyýarly döwlet ösüşiniň ýolundaky täze sahypany açar. Çärelere bedeg berýän ajaýyp owadanlyk biziň her bir günimize mahsusdyr. Ol häzirki döwürde hormatly prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan işleriň üstünliklere beslenme bilen berk baglanşyklar. Bu ara baglanşyk bayramçylyk münasibetli geçirilýän çärelerde aýdym ýüze çykýan. Dawaralar watanymyzyň ähli wagtda ösüşleri tarap anamly barýanlygynyň, hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleriniň ruwaşlyklara beslenýänligiň aýdyň alamaty bolup, boýsunç duýgusyny döredýär. Bu ýagdaý täze 2024-nji Pägin paýhas ummany Magtymly Pragy diýilip atlandyrylan ýylyň uly üstünliklere beslenmegine ruhy güýçdir.